Gyzlar bar. Soň problema bolar saňa ýetirmezler. O da soňra söyler diliňi çykart, moýska çykartdyň ýa diýe. Men özüm otdelny çykaryp görkezerin dilim saňa. Beý diý. Ne izdevayся. Dilim çykarjak diýip allap lem edýändim. Deme. E siz ne gün dilege çykyp gowarýaň dil aýdym aýdýan oglanlary. Sen Gowarýaň aýdym aýtsa. söýeňokmy? Aýdymçy gyzlary söýeňokmy? Aýdymçy gyzlary gowarýan, gowy mikrofon tutsa zat etse. Koneşno men aýdym aýtdyp diňlemän. Ot, Iň biz gowy näme görýän zat. söýmeli? Aý indi siz Aha. Seňkini gowy edýän söýegzok we iýmini aýt iýmini aýdym aýtmalymy iýmini marožnyny gowy iýmelimi näme marožny iýip bilmese bolanokmy. Seňkini her kes gowy ýapar. Aý beý diýme o. Dil i koşelok. Maloý diýip maloý diýip bir oglan bar boýy kiçikge. Bilýän ondan men bir gezek iddia girdim. Maloý bilenmi? Aha. Nire? Şu indi hemme kişi gowy edýär diýýäň, ana maloý diýip bir oglan bar. Aha. Şuny ýazjak şoň şoň näme gowy etdigim şol. Şuny ýa bolsa näme gowy edýär? Nu ya ne думаю то, что erkekde professiýa bolmaly, gadynda bence olmaly. Kadynda olunca her şeyi yapar o. Her türlü. Tamam şo erkek indi mysal üçin men marožnyny iýmän halamokda. Şo bolmaýarmy iýmän halaman ýöne marožnyny iýmän halamasamam aty gowy çapýan at çapmany gowy görýän oglanlar 4 gül. 4 gül arkadaşlar. Men özüm öň joker bolan at çapyşykda at zat çapan. Aha. Şuny indi men at gowy çapsam bolmaýarmy imенно marožny iýip at çapmalymy? Mas atyň üstüne marožny iýmegem bir hili. Daway şuňa primer bereýin saňa. Iki sany gyz arkadaşyň bar birisi pizdes aýdymçy priýatny aýdymçy Gyz birisi diýip aýtma prosta gyz. ýatýa. Birisi Hawa. prosta ýatýa kimiň ýanyna gidýäň agam? Aýdymçyň ýanyna. Wsё? Boldy. Ýo, Hä? men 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 prosta ýatamok atyň üstünde ýatamok men. Oturýan. Nu, надеюсь, то, что sen prosta ýatamok. Ýöne men marožnyny halamok, käbir marožnyň suragy geçen bolýar. Sen onu baştan bilmeli, yıkanmalı, bilmem bir şey yapmalı. Bakım yap kıza. Gyza diýme, ata diý. Ata, pardon, ata. I am sorry, девочки. Türkmenlere şey değil. Spasi. Oglanlar iki gaty. Näme jedele girýäs? Näme etmeli? Ay başla tans bilen başlary. Agajan geldi Agajan 100 polo. Agacan ben senden nefret ediyorum. Hep sürekli ben geldim Agacan Agacan bağırıyor bu İslam. Neyin Agacan ya? Gel Agajan. Vallahi geleceğim ben o Agacan'ı göreceğim. Hökman hökman hökman. İnşallah. Neme? Abi. Karoç sana şo bolmasa bolanok da şo marojnyny gowy iýen oglan tapmaly bolýar-da. Aha. Neme Özüňde etsek däl, bir mar ýaly ha. Ýo, marojnyny başga diýse Marojnyny başga diýse men at çapsam ne? Men halamok men. Muzeý mi isleýän grup, grup. Ýo, at çapaňda üýşüp çapylýar-a, bir on-on bäş sany at çapýar-da, jokerler zatlar. Şoň ýaly olaryň gowy şeýdäýmesek başga ýoly ýok oň. Içinden bir-iki sany türklerden alaý şu at çapyşykda. Ýok, bärde-de bardyr, gözlesek, lupalap bilýänler bardyr. Ýok, bizde ýok türkmenlerde maalesef. Olsaydy ben onlary kesinlikle tanırdym. Ýok, bar tapardy, 50-60 manat berseň bar diýýär, o gyzlar gowy bilýän. İslam. Ya bak hiç canlı At- yayına at- girmiyorum benimkiler. Kimse yok ha. Girmeliler şoň üçin hiç geleňok-da ýürejigim. Seňkil seňkil. Sen Hemme kimsin? kişiň seni gör. Hemme kişi seni göresi gelýär-ä. Serdar hoş Sen geldin. gowy görýän. Arkadaşlar 20 saniye kaldı. Herkes Ay bekliyor. atam çapmaly, marojnam iýmeli. Biz diňe at çapmak Ben gelişýär, iýmeyeceğim. marojny iýmek gelişenok oglanlar. Erkek adam marojny iýmez. Oglanlar 10 sekund. Yok, Gyzlar resmi goşulýandyr yok. ama Allah. gyzlar şu içinden küfür edýändir. Sag boluň köp köp men hem sizi Ya bak ya. Buyur Serdar. Allah. Öyle. Evet, Hocam, Enzo 3 gerek. minutus Victoria and the host complete Aleykümselam, anfang. hoş geldin. İngilizce bir zat ýazdylaý bu. Kim yazdı? İngilizce bilýärmi sen? Yok canım bilemok. Kesinlikle bana yazmıştır. Yo, TikTok ýazypdyr, TikTokyň özi. Ha. Bilmem. Bol taňsyda seret, men mara syrlar dünýäni açjak ha, syrlar dünýäni. Oglanlar, men syrlar dünýäni açjak, senem pizde edip taňsa oýnaýaň. Zaýyr. Dünyası hangi aydım o? Şu. Sen tipa klubdaky ýaly taňsa oýnaýaň. Senem däl rap, tipa klubda ýaly taňsa oýna, sesiň dadyny çykman, diňe şunda klubda ýaly. Saza üns berme, diňe tans oýna. Kelläňde klub bolsun, bol. Daşlaşdyr kamerany. Twerk, twerk et, karoç edilýän zat bolsa ediber. Daşlaşdyr. Çyrany açsana çyrany, polny swetleňi aç-da, gowy görüner ýaly. Balaň gara eken, gara bolsa gowy görüner, ak geýip bol. Bolýar Narman. Dur dur PK-ny al PK-ny PK-ny. PK-ny al. Yeter. Ya dalga geç. Bu döwrüň gyzlary gaty gitdi başyna, puly bolsa bolýa, seredenok ýaşyna. Yeter. Yo oýun oýnasyn görevde sen. Bu näme aýdym? Normal aýdym goýda. Aý ýetişenoklar indi diýýän her gün edenseňle biraz giç bolýa bol. Bu aýdymda hiç gelmez. Geler geler sen bol. Bar göreýli geljek bolýa bol. Hayır, şarkı değişti. Yeter. Dalganı sikin senin. Normal aýdym tapyp bilemok mu? Türkmen. Hemmek aý hemmek aýdym üýtget bolanok bolanok psikolojimiz bozulýar diýipdir. Tabii ki. Oglanlar ýok. Ne şarkısıydı lan o? Neyse devam. Barmaklar, barmaklar. Parmaklar mısınız arkadaşlar? Serdar hoş geldin. Teşekkür ederim. Bu öy senin oyun değil mi? Bärsi mi? Evet. A, o näme boldy? Men iş buyuracağız sana. A, o sen utup biljek nirden bilýän? İnşallah. Nirden o ha, bulma berdi. Pa popıtka ne pıtka. Belki Aga canım aga Cilet canım hile alacaksın olmaz. böyle göğsün kılını komple ciletleyeceksin. Hamrayf hoş No geldin. problemo. No, oglanlar bas. Evet. Gyzlar. Ben utsam, kim güzel hediye atsa, kazansam söz çay içmeye çıkacağım, görüşeceğim. Kim näme etsem kazansam näme? Kazansam kim güzel hediyelerden atsa onunla çay içmeye çıkacağım, görüşeceğim. Müsaitim zaten. Diňe Sekiz- çaý my? Diňe çaý my? Diňe çay! Zaybal etme. Diňe diňe çaý bolsa ýene saňa çykdajy. Oo, Karahan agam Amerikadan bilet alyp barmasaň bolmaýar. Oý bilet tamam diýýär. Agam bu türkde o türkde bul. Aynen Türkiye'de. Al tamam. Kazansam çay içmeye çıkacağım söz veriyorum. Kakacan hoş geldin. Biraz kasoý Amerikada getirip bolýan bol, am biraz kasoý diňläýeli kasoý. Kasoý halyp. Evet. E, näme bolýar bu telefon? Aleyküm selam hoş geldin. 10 sekund agam. Humble. Agam 8. Humble agam. Makyaj edip berjek oldum agam top. E, kofe içecek diýelim de şun ýaly o berjek diýseň dagy bar 20 müňe batar dan binlikde berjek Çok kısa zamanda görüşeceğiz. Sana hemen takiplik gönderiyorum. Eşi eşi Takip ol ederim. eşi İsmini eşi söylemek pervas yok istemiyorum. eşi. Er ujet. Kim Kalk aýdyr owadan bebeğim, gowja kalk. bolan hemen görün. Hadi Ay bolýa görse er erwe doglan hemen däne gowja bolan normal ne. Duran göreýin hany. Simpatiçni. Ay bolýa. Simpatişni simpatişni. Mujik işte. Nu-ka davay. Indikide indikide bir gezek sen killeşjekdi belki köpräk atmak mümkin gelen. E, agam, humble agam gaýrat edäý jan agam. Kalk ağam ağam kalk hadi. Näme jedi aýt. Britva alýaň üstündeki polny kylyňy aýyrýaň. Şu ýaly 2-3 gezek kyrp oldy. Sonra men Tamam ýokken maýkan poluny aýyrarsyn. çykarsan bu maýkan çykarsan neme ýermikäm? O Hiç sadam, hiç ceza sadam ýermi? olan yok. Hiç sadam olan yok. Hadi. E, ceza daşrakda duran ceza iýmedi ýaly. Hayır hayır çıkart rahat çıkartabilirsin. Ceza yok yemin ederim. Emin misin? Bak Eminim, bana çok iden eminim. mara. Angırda çıkarıp gel üst yanında böyle efirde çıkartma. Angırda çıkar öyle gel. Görmesin efir sen çıkar o tirini. Biraz sür sür. Şortyňam, şortyň, şortyňam çykaryp geläýinmi? Yok canım yok. Beraberken çıkartarım ben onu. Kendim çıkartarım. O iş benim olsun. Hoş geldiniz arkadaşlar. Güneş kızım hoş geldin. Uuu! Mujik! Maşallah maşallah. Duranlar. Evet. Süper. Hadi davay davay britvu возьми. Görünýärmi size Gel gel görünýärmi? yakın gel. Görem ok. Görem ok yakın gel. Ile ceza ýerine korkýan bany ýerine. Gel gel bebeğim cezayı yen ok. Birinci dur, duyduruş Birinci- geliyor sonra ceza. Uşlaryny ýapandyr. Tamam canım hadi gel. У тебя сиськи как у женщины будет сейчас. Dura ujuny görkezmek bolmy? Bolandyr, bolly. Hani göreyim? Näme? Ujuny görkezmek bolma ya. Ene ene seret iki kapı. Neyse yeter bu. Süper. Hadi ben çıkıyorum. Näme vallahi ya? Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Arama geliyor. Haberleşiriz kuzum. Tamam mı? İyi yayınlar sana. Tamam. İyi ki varsın. Yankın yankın Arkadaşlar- ýanyna gitdim öýdýän sen sen yankın ýanyna gitjek bolýan bolarmy köp bilme. Evet. Her şey yapacağım yankıya. Sen молча завидуй.